Ayal diýmek bagyrtdyr. Söýüp söýdirip bilseň, köşkli eýwan tagtdyr. Şibir muhtiyetler erer ihtimal, öýdi keltýanem ayal, ýykýanem ayal diýipdir. Ayalyň reňki borsada gara, daşyna pırlanyp dorsaglygyň sonra, ayal gülüp bakdy hegüň toýdur. Emma gaharlansa ahir zaman golaydyr diýipdir. Ýagşy ayalyň bolsa, toýa gitmek nahajat. Yaman ayalyň bolsa, ýata gitmek nahajat. Ýagşy ayal ýagşy at, gülmeden öň güldürer, yaman ayal yamana ölmeden öň öldürer. Ýagşy ayal alpadany kebab eder, emma yaman ayal buğday uny harap eder. Eştiň nesi gadamşyr ýigitler. Yaman hatyn ýagşyda kış bolar, mydam aşygardyň deýinin kunde der, günniki kyýalyň giýdi diş bolar. Ýal bolmasa mulayym, dawadyr günüň aýyň, itkedegi sen jaýyň gelin yaman bolanno. Teni töre geçirmedi, derlep çaýyň içirmedi, dili uzyn altyger gelin yaman bolanno. Tada dişin döküler, epneni bil büküler, qara tüýjü gülküler, gelin yaman bolanno. Ojokda ot öçürer, abu zaqqun içirer, bar hormatyn gaçylar, gelin yaman bolanno. Sözüne bolmaz mani, ınjar şirin cani, sinekten dolu yani, gelin yaman bolanno. Ödönünden yelinenir, öýde durmaz ýollanır, qyýgyrar qyýanlanır, gelin yaman bolanno. Gewün kalkmaz mat bolar, diňil düşman şart bolar, dogan gardaş ýat bolar, gelin yaman bolanno.